Aytqanıga eým dikta ýene mulsynyň bolan okyldan hasbul bereyim diýip barp kilegen diýip bardım diýip bir diýip bundan diýdi jigenem, diýdi jimegenem, diýdi diýip goda tüm jakym japdy diýdi. Bir gazan poloýum bap kitkiraksa diýdi. Kimdiki? Sitara bol diýdi. Hoje balky. Gibi yaşkın çapanlar böylesiydi. Inem kerek emas diýen. Men bergende mana maslykdan. Bize var kız. Ine hemme barma diýdi, buleler barma, buleler bar diýdi hemme diýdi. Şeýtip diýdi. Eş. Şunda men ona hal bargam, gene selam geýip etpam jok. Gene selam geýip gapirgam, hal gapirerim bar. Gene selam meýliýe dedim, telpan gagan sawçyny bitkesigen adam bar. Bir 2 metr latasy berelmädiňiz diýip. Bir işe sudan ütüp ketdi, alymyz 2 mertebe emas. Bir mertebe ilan edip, onu ýalgam oýnuma gasam açyp, onu kıldım dedim. Oyam araga çypdy, aýam batyryp jeýdim diýip kaldy da. Ýylgyptar jeýdim, görebeýdim diýip, barmaýdym diýip, görebeýdim diýdi. Beter akdam diýip çykdym diýip nagurga. Şunda bir baran gamçyk. Her kögämem jok, baran gamçyk. Hasiyat diýdim gargyp jap, hasiyat gargyp jap. Issy buçakdan altda kyzyga, kyzynyň bu kalkykan kyzyam ölsin diýip jap. Ýene men barjamanda u gargyp jap da, hasiyat ýene gebelem aýtgamçykda ýene gargyp jap eken diýdim. Şunda gargyp jap, kyzy betler bolsa ýene galyp gaýtyp onagsyn diýdi. Hal issy buçakda diýdim. Men aýtmagan esem aýtdygym bilen diýdim. Hasiyat meni ýaxşy edip ýürüdüm diýdi. Hasiyat o hoýly barakan diýdi. Keyin narlakda sırgan diýdi.